Çağa kaq, ağlamak utonç deydiler. Cahil kaq, ağlamak utonç deydiler. Şeydip enlik ettik ağlamadlığa, şeydip enlik ettik ağlamadlığa. Deydiler köplükde gägirmek ayıp, deydiler köçede sıyğırmak ayıp, deydiler meylisse geçmekän töre, hakyň barmy, törüň özünden sonra. Yine de deydiler ululup ýaşyň, garajygyl bilen basyrlar döşüň. Döşüňi bitýänçä şolgyl deydiler, günäňi geçerler ogul deydiler. Döşüňi biten soň şolgyl deydiler, döşüňi münafik bolgul deydiler. Deydiler dünýäde nämedir gytzat. Üç gedek deydiler, ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsa da ussat deydiler, çyn şägirt ondanam gytzat deydiler. Öwrenip ilkinji harpy deydiler, gomolar şägirdin galpy deydiler. Galp şägirtden bolun huşgär deydiler, emerde emjeňi diýişler deydiler. Yine de deydiler, ulamy kiçe, ürjeňi bilseňem ýalbarma kişe. Diňe bir adama ýalbar deydiler, onuň adyna dilber deydiler. Ayıp däller nädini çekmek deydiler, näzen ýüzün sowun akmak deydiler. Yine iki merde ýalbarmak bolar. Deydiler enek hem atadır olur. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, eneňe ýalbarsaň kemeler ahy, kimetse şolara taqdim deydiler. İşi rovaç, ýaşy uzyn deydiler. Yine kän edipden tutdular adyn. Deydiler gabanma özgän şöhratyn, gabanma zekiniň edelligini, gabanma öz joran gödürlügini, gabanma öz äriň gerçekligini, gabanma öz geliniň alçaklygyny, ne nädlerin ne de sözlerin gaban, diňe oýnaklysa gözlerin gaban. Deydiler erkekden berentdir ayal. O näme çüp diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler. Gutorup ömrüň ýagty dünýä bilen hoşlaşdyň bir gün. Ayal eger ojogum saklar deydiler. Söýgüýüňi münkerem haklar deydiler. Çağaların iýdir, geydir deydiler. Şeydip ýaş ömrüni köýdir deydiler. Emma beýdip bilmez erkek deydiler. Bababatda pesrentek deydiler. 60'dan 70'den geçti de sali, gözlerini yumdu mu edi dayalı. Yattan çıkıp vepa ıgrar deydiler. İkincin gözlerini algar deydiler. Deydiler, kän zat. Käbirse aňsat, köpüsü kyn zat. Aňsadyn kimmeler başar deydiler. Kıyının başarmakta iş var deydiler. Kıyınam bolsa, şudur wesiýet deydiler. Diňe kyn zat, şol mukaddes deydiler.